Nirä barýas? Soňy niçik bu ýoluň? Togtamaly duralgamyz nirekä? Dur-da meni mähriňe çoý bir basym, Gursagyňy gursagyma direde. Näme tapýas? Nämeleri ýitirýäs? Nämäniň hakyna göreşip ýörüs? Bir-biriň gadyryny bilmän kösenýäs. Bir gün aýrylmaga garaşyp ýörüs. Nirä barýas? Soňy niçik bu ýoluň? Ahyr barjak menzillemiz nirekä? Neneň geçer sensizlikde meň halym, Iru-giç ýolunlar bölünse ikä. Doňup durýas, haýsy duýga baş goşup. Şatlygamy, hasratamy, derdemi, Ýa eýýäm ikimiz baky hoşlaşyp, Ýollarmyzyň Aýrylýan ýerindemi? Ýollaryň içiniň iň bir ýagşysy, hassa soralmaga barylýan ýoldur. Hassa soralmaga barylýan wagty ömrüň hasabyna urulýan däldir. Ýollaryň içiniň iň bir belendi, ylma tarap ümzük atylýan ýoldur. Ömrüni ylyma bagyş eden ynsanyň Günäsi gözegine tutulýan däldir. Diňläniz üçin köp sag boluň.